Iň gowy pul getirýän bizneslerden biri makaron biznesi dostlar. Eger-de şu biznese başlamak isleseňiz, onda bu wideo diňe sizler üçin dostlar. Görşüňiz ýaly bu komplektde üç aparatdan ybarat. Biri ine şular ýaly görşüňiz ýaly hamyry taýýarlap berýär. Ikinji makinada şundan çykan hamyry podaça edip berýär dostlar. Üçünjisem çykaryp durýar. Dört sanam ujy gelýär ýanynda. Ýene-de näçe sany diýseňiz alyp gelip beribilýäs. Bu görýän harydyňyz eýýäm biz satyn aldyk dostlar. Türkmenistan döwletine ugrady. Kimde kim eger almak islese arkaýyn meň bilen habarlaşyňlar. Öňünden ýeriňizi aýyrdyp goýuň dostlar. Çäkli ýagdaýda gelýändir dostlar elimize. Şu wagt on sany edil şu görnüşden on sanysyny sargadyk. Ýöne köpüsi eýýäm satyldy dostlar. Şoň üçin öňünden ýeriňizi aýyrdyp goýuň. Bahasyny aýdy geçeýin. Bahasy dostlar şu üçüsi öýüňize gelip düşýän bahasy 5 welaýata 1700 dollardyr dostlar. Eliňize gelip düşýän bahasy. Öňünden awansyny geçirip goýsaňyz gelip oturanlardan hökman aýyryp berýäs dostlar. Onda näme görüşýänçäk sag boluň şu çaýdaky nomerlerden meň bilen habarlaşyp bilersiňiz. Bu sosial medialarym TikTok, Instagram, Facebook. Bular sanym meniň nomerymdyr.